Assalamu alaikum mehriban ildaşlar. Görüşüňiz ýa-ni türkmenleriň milli gününe tüýs ýürekden gutly mübarek bolsun diýeriz. Ähli ildaşlarymyza men Abdulkadir hoşdil we hemde ildaşlarymyzdan güzarışlarymyz bolar inşallah. Bu milli gününe tüýs ýürekden hemme bütün türkmen halkyna gutly mübarek bolsun diýeriz. Awa mehriban ildaşlar, ana bu ýerde bir agamyz motor gullap otyr ekenler. Ana maşallah 2-3 motor bördedu. Motor gullap otylar bugün toy bar ekeni, gışlaklarda, obalarda bulardan hem bugünün haýsy gün we näme günligini soraýas. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, alaykum. Kadircan. Adyňyz? Abdulkerim Qurayş bolýan. Abdulkerim Qurayşy. Abdulkerim Qurayşy agamy bu gün juma güni, ýani 2-nji mizan 14-nji ýyl näme güni bugün? Sagolun 2-nji mizan elbette Türkmenleriň milli güni gutly mübarek bolsun diýen. Teşekkür. Türkmenler milli gününe özüňize hem tüýs ýürekden gutly mübarek bolsun diýen. Sag bolun sizlere de mençünen. Minnetler, teşekkür. Awa mehriban ildaşlar, bugün 2-nji mizan ýani türkmen diliniň milli güni. Ýene hem tüýs ýürekden gutlaýos we bu ýerde hem görýärsiňiz el içinde tanılan aydınçymız Jora Palon agamız bizleriň ýanymyzda. Jora Palon maşallah bizler bugün mana güzarışda olup Şibirgan şäherinden ýani türkmen diliniň milli güni ýani türkmen diliniň tanılan gününe güzarış alyp ýörüs we özüňiz hem bugün maşallah barabar geldiňiz bu ýerde. Teşekkür özüňizden hem de türkmenleriň milli diliniň milli bolan gününe özüňize hem tüýs ýürekden gutly mübarek bolsun diýen. Ol bilen ýana ildaşlarymyz tanaýandyram, şonda hem özüňizi tanyşdyryp geçdik. Ey Türkmenim ağzı bir bolmak zamanın geldi, ağzı alarak rişesini yolmak zamanın geldi. Men hurmat bile Jora Palwan. Türkmenlerin yani dilinin milli güne bugün 2-nji mizany hemme dildaşlarıma galip berse dünya yüzünün Türkmenlerine az samimi kalp akyrymdan pakyrymdan nik mübarek we gutly bolsun diýen. Dilim meniň, diriligim meniň, dilim meniň, baýlygym meniň. Her kowmyň dirligi dili bilen diýen ýarak bugün türkmen diliniň talynan gününe hemme dildaşlara tebrik bolsun diýen. Men Abdulahad Karacaly. Bugün 2-nji mizan 1400-nji ýylyň 2-nji mizan güni. Biz Awganistan ogan türkmenleriniň milli dil güni, ýani ilara dilimiz güni. Türkmen dili güni hemme ilimize gutly bolsun diýen. Şo münasibet bilen dilim bar, baýlygym bar, dilim bar, diriligim bar, dilim bar, ilim bar, bar bolsun ilim. Hemme diller içinde behterin Türkmen dili, hemişe dursun zinde, köp şirin Türkmen dili. Türkmen dilinin milli günü hemme ildaşlarımıza ve dildaşlarımıza tüýs ýüregimden gutly mübarek bolsun aýtýarym. Çarlı savun kal dömde mizan de Türkmeni jebi milli ura tulu Türkmen milletta mübareki wayım. دو میزان 1400 روزی زبان ملی ترکمنی را به تمام مردم شریف افغانستان تبریکباد میگویم. 2-nji mizan Türkmen zibanynyň rasmi bolganyna hamma millet Afganistanyna tabrikleyman. Teşekkürler. دو میزان سال 1400 روز زبان ملی ترکمنی را به تمام ملت غیر افغانستان تبریکباد میگویم. Bu meniň türkmen dilimdir, ol Oğuz Xanyň dili. Nadıru Mahmud Toğrul, birle Osman'ın dili. Bu meniň türkmen dilimdir, ol Oğuz Xanyň dili. Nadıru Mahmud Toğrul, birle Osman'ın dili. Özge diller galebinden şiirlikler dandıran. Özge diller galebinden şiirlikler dandıran. Suja kannadi peragi dek sohandanyň dili. Bu meniň türkmen dilimdir, ol Oğuz Xanyň dili. Nadıru Mahmud Toğrul, birle Osman'ın dili. Bu meniň türkmen dilimdir, ol Oğuz Xanyň dili. Nadıru Mahmud Toğrul, birle
osmanın dili